Gepleyer Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Nowruz bayramçylygynyň botogosyny Aşgabatyň polisiýasy paýtagyň bir näçe etrawyny reýd geçirýär. Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysynyň aýtmagyna görä bir näçe polisiýa ulowynyň gatnaşmagyndaky reýd çäreleri paýtagyň Mir 1, Mir 2, Mir 3 we Mir 4 etrapçylaryny Nowruz bayramçylygynyň botogosyna, ýagny 21-nji martda geçilen gize başlap agdalýan çäreler 21-nji martda gün ortaň çağı şu maglumat taýýarlanýan wagt hem dowam edýän ekeni. Polisiýanyň ulawlary çyralaryny we sirenalaryny ýakyp jaýlaryň ýanyny park edilen ulawlary ulaw parkyna geçirmegi talap etdiler. Adamlar şeýle ýagdaýyň haçan prezidentiň şäheriň üstünden dik uçurly uçmagyndan öň edilýän şäher edigini bilýär. Sirenalaryň galmagyly tutuş gizi we irertir adamlary ýynjylyk kızlandyrdy diýip Azatlygyň habarçysy gurrun berdi. Onuň sözlerine görä köp sanly patrul kiçi etrapçylardan nowbatçylyk edýär. Olaryň käbiri 6 sagatdan wagt bäri şol ýerde dur. Patrullaryň käbirleri prezidentiň dik uçurynyň uçuş ýokdugyny tasdiklady. 20 martda akşam ara Azatlyk paýtagyň Mir etrapçysyny uçurmansyz uçýan enjamyň ýere gaçanlygyny habar berdi. Azatlygyň habarçysynyň gurrun bermegine görä agdalýan dron şähere ýokurdan gödäwçilik uçuşyny amala aşyrýan ekeni. Azatlyk uçurmansyz enjamyň näme sebäpden ýere gaçanlygyny henüz anyklap bilmedi. Biziň habarçymyzyň gurrun bermegine görä Aşgabatda dron uçury 20 mart güni ýerli wagt bilen akşam saat 8:45 töwereklerini ýere gaçdy. Azatlygyň habarçysy özüniň gowy galmagy eşidendigini şondan soň çyralaryny ýandyryp söndürýän polisiýa ulawlarynyň etrapçyda peýda bolup uçýan enjamy gözläp başlandygyny gurrun berdi. Habarçymyzyň polisiýa urluklaryna çeşmesi dronyň ýere gaçanlygyny adatda şol enjamyň agdalýan etrapda video gödäwçiligi amala asyrýanyny tasdiklady. Polisiýa ulawlary çyralaryny ýakyp aýlanyşyp ýördi. Meniň özümdiň gowy sesini eşitmeýäni meniň tanışlarym uçýan enjamyň ýokurdan gaçanlygyny tasdikladylar diýip habarçymyz gurrun berdi. Şäheriň depesinde video gödäwçiligi näme sebäpden amala aşyrylýanlygy desine ma'lum bolmady. Ýöne görnüşinden prezidentiň dik uçurly saparynyň öň ýany şu etrapda şeýle dronlar uçurulýar. Dronlaryň video gödäwçilik maksady bilen Türkmenistanyň paýtagynyň howa giňişligine uçýanlygy şu wagtda çenli ma'lum däldi. Ma'lum bolşýaly Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow paýtagda ýygyderli dik uçurly saparlary amala aşyrýar. Mir 1 etrapçysy Türkmenistanyň paýtagynyň merkezinde ýerleşýär. Aşgabatyň bu etrawyna Milli Howpsuzlyk ministrliginiň we Serhet gurulunyň akademiýasynyň binasy ýerleşýär. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada Azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlep bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Türkmenistan Nowruz bayramyny belleýär. Bugün 21-nji mart Türkmen halky milli bahar bayramyny, halkara Nowruz gününi belleýär. Taryhçylaryň tasdiklamagyna görä öz geçmişini gadymiyetden alyp gaýdýan bu bayramçylyk Türkmenistanyň döwlet derejesinde şeýle-de halk arasynda giňden bellenýär. Türkmen halky täzelenişiň we özgürüşiň buýuşlukçysy bolan Nowruz bayramyna ähmiýet berýär. Ýürüýti datly tagamlar taýýarlanyp türkmen maşgalary däp bolan bayramçylyk çärelerini eýerýärler. Adamlar birek mähir bilen gyzgyn gutlaýarlar. Ýurtda bu bayramçylyga döwlet derejesinde de ähmiýet berilip, adatça esasy bayramçylyk çäreleri paýtagtdan takminan 20 kilometr uzaklykda ýerleşýän Akbuğda etrawynyň ahali ýaýlasynda geçirilýär. Ol ýerde gara öýler dikilýär, gazanlar atarylýar, bayramçylygyň geçirilýän ýerine köplenç mezburi getirilýän adamlar dürli çärelere gatnaşýarlar. Türkmenistanyň döwlet eýçiligindäki telewizion kanallaryna bugün ýagny 21-nji martda ýygyderli Nowruz bayramyna bagyşlanan gepleşikler efire berilýär. Adatça bayramçylyk çykyşlaryny paýtagtdan we welaýatlardan gelen medeniýet tutunugy teşkilleri aýdymçydyr sazanlar gatnaşdyrylýar. Olaryň käbirlerine ýalygy towusty ýüzük getirdi diýen ýaly milli oýunlar oýnatdyrylýar. Tans etdirilýär, aýdym aýtdyrylýar. Degişme sahnalary goýdurylyp, tomoşaçylar güldürdülýär. Milli libaslary bölülen medeniýet teşkillerine etnografik kompozisiýa döretdirilip, olar ýa gara öýleriň içinde ýa-da daşarda kä türkmen tagamyny bişirýän sahnada kä haly dokuyan ýaly bolup düşülen, käte keçe çekýän ýaly bolup guralan sahnalarda we şoňa meňdeş beýleki guramaçylykly çärelerde suraty alınıp ýurdun telewizion kanallaryna görkezilýär. Ozalym habar berişimiz ýaly bu ýylky Nowruz bayramçylygynyň paýtagtda geçirilýän esasy
syýasy çärelerine gatnaşmak üçin ýurdun welaýatlerinden 800 goloý adam 14-nji mart günü Aşgabatda gelipdi. Sewitlerden gelen aýdymsal we tans toporlaryna ýol başçylyk edýän welaýat häkimlikleriniň medeniýet bölüminiň işgärleri bilen gurrundaş bolan Aşgabatly Synçy Amamurat Bugaýew her welaýatdan ortaça 150 çemes adamyň Nowruz bayramyna görülýän taýýarlyklary gatnaşmak üçin Aşgabat şäherine gelendigini aýtdy. Ýatladyp geçdik, şondan 2 gün ozal, ýagny 12-nji martda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow degişli resmiýleri Nowruz bayramy münasibetli guruljak çäreleri ýokary guramaçylyk derejesinde geçirmegi tapşyrypdy. Agdalyan bayramçylyk çäreleriniň bu ýylky tapgyryna gatnaşmak üçin paýtagta gelen raýatlaryň 10 çemesiniň aýtmagyna görä, olar asliýetini degişli häkimlikleriň çäreleri bilen bagly öýüldir üçin etmeli çykdyjylaryny öz jübilerinden töleýärler. Häkimlikler soňra edilen çykdyjylaryň öwedini dolýar diýip bir-birinden garaşsyz 10 çäreçi adatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Şol bir wagtyň özünde bu ýyl Türkmenistanyň Nowruz bayramyny ýowur geçirip köpçülikleýin agaç oturtmak çärelerini de döwlet derejesine taýýarlyk görülipdi. Ýurdun prezidenti 19-njy martda geçiren video şekilli maslahatyna Nowruz bayramyna taýýarlygy we onuň dowamyna geçiriljek agaç oturtmak aksiýasyna aýratyn üns berip bu çäreleri ýokary derejede geçirmek barada beren tawsyryklaryny gaýtalady. Prezidentin kararyna görä şu ýyl Türkmenistanyň 3 million agaç nahalary oturdular. Maglumat üçin aýdylsa Nowruz bayramy 2016-njy ýylyň 30-njy noýabrynda UNESCO-nyň maddi däl medeni mirasynyň sanawyna giridildi. Şol bir wagtyň özünde Merkez Aziýanyň 5 ýurduna ýagny Türkmenistanyny, Gazagystanyny, Kyrgyzstanyny, Özbegistanyny we Täjikistanyny şeýle-de Azerbaýjanyň Nowruz bayramy döwlet bayramçylygy hökmüne kabul edildi. Telegram Messenger bu Azatlyk radiosu bilen habarlaşmak üçin iň hupsuz ýollaryň biridir. Telegram tilsimini ulanmak üçin onu öz mobil telefonuňyza indirin. Soňundan peýda bolan instruksiýalara laýyklykda maglumatlar girdin. Siz aktivasiýa açar sözüni almak üçin özüňiziň hakyky telefon belgiňizi girdmelisiniz. Şol bir wagtda siz öz adyňyzy görkezmän hem bilýärsiňiz. Tilsim işläp başlandan soň Azatlyk radiosu bilen şu telefon belgileri arkaly habarlaşyp bilersiňiz. Ýagny goşmak 420 724 168 983 we goşmak 420 773 797 383. Telegram Messenger'ine işläp düzenler bu tilsim arkaly ugradylan maglumatlary asla izarlap bolmaýandygyny, her bir maglumatyň ýürüýte kodlanýandygyny aýdarlar. Has hupsuz söhbetleşlik üçin siz secret chat, ýagny gizli chat mümkinçiligi bilen hem peýdalanyp bilýärsiňiz. Dünýäniň iň öňde barajy ýürüýte gullyklary henüz hem Telegramyň koduny döwüp bilmediler. Bilsini däli Türkmenistanda messengerlaryň aglabasy şol sanda Telegram hem pitikli bolmagyna galýar. Emma messengeri işläp düzenler dowamly täzelenýän protokollaryň we kodlaryň kömegi bilen bu çäklendirmelerden sowu geçmeň ýollaryny oýlap tapdylar. Telegramda günümün araç proxy servere birigip ulanıcı ve onun yerleşen yeri baradaky maglumatlary gizleyen ýürüýte bir mümkinçilik gözüňünde tutulandyr. Şu sebäpli proxy serverler Türkmenistan ýaly internet çäklendirýän ýurtlarda uly meşhurlygy eýedir. Türkmen ýürüýte gullyklary nähildir bir ýol bilen Telegram messengerini petiklemegi başarsalar-da, siz VPN, şol sanda ýürüýte Azatlyk radiosu üçin işlenip taýýarlanan Sayfon 3 programmalaryndan peýdalanyp bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnäli gepleşigimizi men Sehra dowam etdirýärin. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow any uny geçirilen hökümet maslahatynda halkara Nowruz güni münasibetli iş kesilenleriň günäsini geçmek baradaky permana gol çekdi. Emma adatlygy çykýan raýatlaryň arasynda halkara hukuk guramalary tarapyndan siýasy benniler ýa wyjdan ýetirler diýilip hasaplanýan adamlaryň hem bardygy ýa ýokdugy belli däl. Türkmen lideriniň 20-nji martda golwayan resmi namasyna laýyklykda günäsi geçilen raýatlar mundan beýlek adatlykdan mahrum etmek görnüşündäki esasy jeda çäresini şeýle-de belli bir ýerde ýaşamak borjyny ýüklemek görnüşündäki goşmaçy jeda çäresini çekmekden boşadyldy. Döwlet medeniýeti bu permana rehimdarlyk we ynsanperwerlik ýörelgelerini goldanyp türkmen jemgyýetiniň hemde her bir maşgalanyň agzybirligini we bitewligini hassa putalandyrmak maksady bilen gol çekilendigini nytap geçdi. Ýöne günäsi geçilen tutsawlaryň sanawy şeýle-de olaryň ýurdun jenaýat kodeksiniň haýsy maddalary esasynda tutsawlyga hökm edilen
edilýändig we ceza möhletleriniň näçe bölegini türmede geçirendigi, şeýle-de olaryň haýsy ýaşlardaky raýatlar barada hiç ýyly maglumat berilmeýär. Mundan başga bugüne geçişliň halkara hukuk toparlar tarapyndan siyasi tutsaglary, wyjdan bendiler diýilip hasaplanýan raýatlary şol sanda Azatlyk radiosynyň 2015-nji ýyldan bäri türkmen türmesinde saklanýan habarçysy Sapar Mehmet Nepeshuliýewi öz içine alyp almaýandygy nämälim bolmagyna galýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy Nepeshuliýew 2015-nji ýylyň 7-nji iýulynda Awazada ýitirim bolup, 3 hepde soňra 28-nji iýulda Aktaşdaky türmeden tapylýar. Şol ýylyň 31-nji awgustunda ol neşeli derman saklamakda aýplanyp 3 ýyl türme tutsaglygyna hökm edildi. Adam hukuklaryny gorap çykyş edýän halkara hukuk goraýjy toparlaryň ençemesi Nepeshuliýewe ýönkelen aýplamalary galplaşdyrylan toslama jenaýat işi diýip häsiýetlendirip, onuň azatlygy goý berilmegine ençemegedek çağırş etdiler. Galyberse-de adam hukuklaryny goraýjy toparlar türkmen türmelerinde direksiz ýiteni onlarça adamyň ykbalyna halkara jemgyýetçiligiň ünsüni çekip gelýärler. Türkmen häkimetleri bolsa ne ýurtdaky tutsaglaryň jemi sanawy ne de türmede direksiz ýiten bendiler baradaky statistika maglumatlary ilat köpçüligine aýan etmän gelýärler. Gepin gerdişine öräýe atlasak, bu şu ýylyň hasabyna ılan edilen ilkinji güne geçişlik bolup, mundan öň ýagny 2017-nji ýylyň dekabr aýynda bitaraplyk bayrama, oktyabr aýynda garaşsyzlyk bayramy, iýun aýynda Gadyr giýjeti, fevral aýynda döwlet baýdagynyň gününe gabatlanyp, jemi müňlerçe adam türmeden azat edilipdi. Adatça türkmen prezidenti mundan öňkü güne geçişliklerde eden jenaýatyna ak ýürekden towy eden adamlaryň işe yerleşdirilmegini deýişli döwlet resmilerine tawşyrýar. Emma muňa garamazdan türkmen türmelerinde oturup çykanlar özleriniň soňu bilen işe yerleşmek meselesinde uly kynçylyklar bilen ýüzbeýiz bolýandyklaryny, hukuk goraýjy işgärler tarapyndan häli şinde her türlü kemsitmelere sezewar edilýändiklerini aýdýarlar. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Gülünçüdü guman edilýän Türkmenistanly 6 ýyl 3 aý azatlykdan mahrum edildi. Türk mediasyna ýaýran habarlarda Ruhany Fethullah Güleniniň Türkiýede terror gurulmasy kabul edilýän toparyna agdalykda aýplanyp tutsag edilen käbir türkmenistany raýatlaryň dowam edýän kaziýet işlerine ahirki kararlaryň berilmäge başlanandygy beýan edilýär. Türkiýanyň Milliýet gazetiniň ýazmagyna görä, Istanbulyň goloýuna Koja Eli şäherine Fethullahçy terror gurulmasynyň döwleti ele geçirmek üçin alyp baran işleri barasynda geçirilýän derňe işi çäginde Türkmenistanyň raýaty Guwunç Saparmedowyň 6 ýyl 3 aý azatlykdan mahrum edilmek üçin Türk gazeti hökm çykardy. Goloýda Koja Eliniň 5-nji agyr jeza gazetiniň aralan sudy işine ýaragly terror gurulmasyna agda bolmakda aýplanyp hakynda jenaýet işi gozgolan we Türkiýe bilen Gürjistanyň arasyndaky sarp serhet geçilgesinde ýurtdan gaçmaga synyşy eden mahaly pasport barlygyna saklananlygy öňe sürilýän Guwunç Saparmedow bilen onuň aklawçysy gatnaşdy. Saparmedow sud jemlençigindäki çykyşynda özüniň terror gurulmasyna agda däldigini, Türkiýede geçen ýyl ýapylan gülünçlere degişli kimse ýokma atly jemgyýetden taliplara berilýän pul kömegini almagyň aýplama delil bolup bilmejegini aýtdy. Guwunç Saparmedow Türkiýede ýokary bilim almaga gelendigini üns çekip Türk döwletine garşy iş etmändigini bellidi. Sud jemlençiginde onuň aklawçysy Kasym Kutbowa hem sülçüden Saparmedowyň azatlyga çykarylmagyny talap etdi. Suda derňe işiniň netijesini bildiren Türk Respublikan sülçüsi bolsa, gazetden gülünçüdü guman edilýän Türkmenistanyň aýplanýanyň terror gurulmasyna agda bolmak günäti esasynda cezalandyrylmagyny talap etdi. Gazet topar bolsa, sud jemlençiginiň ahyryna Guwunç Saparmedowyň ýaragly terror gurulmasyna agda bolmak günätinden 6 ýyl 3 aý azatlykdan mahrum edilmegine hökm berdi. Yer gelinne billap geçtik, Kırklar eliniň 2-nji agyr jeza gazetinde geçen ýylyň 15-nji noýabryna geçirilen 3-nji sud jemlençiginde Respublikan sülçü Bekmezçi Gülünçüdü güman edilýän Ygtyýar Anaýewiň Fethullah Gülen toparyna degişli bir umumy ýaşaýyş jaýyna terbiýeçi bolup işländigini, şoň ýalyda gülünçüleriň Baýlok atly gizlin aragatnaşyk ulgamyny ulananyny öňe sürüp, oň bilen bilelikde 9 sany türk raýatynyň tutsaglyk ýagdaýynyň dowam etmegini sorapdy. Gülünçüdü güman edilýän Ygtyýar Anaýew şondan bäri tutsaglykda sud edilýär. 2016-njy ýylyň dekabr aýynda Türkiýanyň Sakarya Uniwersitetinde gülünçülere garşy geçirilen operasiýada studentlere
ýa agitasiýa işlerini alyp barýan Tagallaçy Türkmenistanyny Gülençi ustüdendiňem tutsuk edilenligi ýazylypdy. Fethullah Gülen topory 2016-njy ýylyň 15-nji iýulunda Türkiýede başa barmadyk döwlet agdaryşygyny gurnamakda aýplanýar. Güleniň ýol başçylygyndaky hizmet hereketiniň Türkiýeden daşaryn dürli ýurtlarda şol sanda Türkmenistanyna hem Gülen bilen ilteşiklidir öýdülýän telekeçiler tutsuk edilipdi. Şeýle-de Ankaranyň 4-nji agyr jeza kadyety geçen ýylyň 23-nji noýabryna Fethullah Gülen'in guramasy FETÖ'nün sivir imamy güman edilýän Saadetdin Başer bilen Aziz Sevtiniň imamy güman edilýän Muammer Türk Yılmazyň Türkiýe gaýtarylyp berilmegi üçin Daşary işler ministrliginden Türkmenistana talapnamalary ýetirmegini sorapdy. Gepleýär Adatlyk Radiosy. Hormatly dinleýijiler, habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyny vilayet belgili awtologlaryň Aşgabatda goýberilmegine gadagançylyk dowam edýär. Bu gadagançylygyň ýaşaýjylar üçin dörediýän kynçylyklar barady. Hususan Lewap we Mar vilayatynyň ýaşaýjylary gurrun berýärler. Lewap vilayatynyň özüni hemra dip tanıştyran söhbetdeşimiz Aşgabatda ýaşaýan öz ýakyn hosarynyň aradan çykmagy zerarly, onu jaýlamaga ýetişmek üçin ýakynlar bilen hususy awtologyny Aşgabatda guraýar. Paýtagtdan 17 kilometr uzaklykda olary polisiýanyň Gebers ýol gödekçilik gullugynyň postunda saklap Aşgabatda goýbermendirler. Merhumy uğratmagy ýetişmeli diýip ýalbardyk. Emma sözümizi dinleýän adam bolmady. Bize diňe garaşyň diýmekden başga jogap bermediler. Ýagdaýymyza düşünüp, ynha goýbererler diýen umyt bilen 2 sagat awtologyň içinde oturup garaşdyk. Ahyry bolmajagyny bilip, awtologymyzy şol ýerdäki awtoduralgada goýup, ýola çykyp, ýol maşynalaryna elimizi galdyryp, bölekleýin Aşgabatda açdyk diýip hemra gurrun berdi. Onun sözüne göre, vilayatdan ýas ýerine baranlaryň arasynda merhumy uğratmaga ýetişeni kim bolupdyr, ýetişmedigi de. Ýatlak geçdik. Türkmenistanyny vilayet belgili awtologlary paýtagty goýbermezlik bilen baglanyşykly çäklendirmeler 2015-nji ýylyň aýagyny başlanypdy. Şonu bu çäräniň Türkmenistanyň bir taraplygynyň 20-nji ýyl dönümini görülýän taýýarlyk bilen baglydygyny aýdypdylar. 2017-nji ýylda ýol gödekçilik gullugynyň awtoinspektorlary paýtagtyň köçelerini vilayet belgili awtologlar saklap, olaryň eýeleriniň sürüjülük şahadatnamalaryny hemde awtologyň teknik pasportlaryny alyp başladylar. Soňra Aşgabatyň etegine vilayatdan barýan awtologlary goýmak üçin ýörüýte awtoduralgalar gurulyp başlandy. Aşgabatda ýasy barýan Lewaply söhbetdeşimiz merhumy jaýlandan soňra taksi tutup öz awtologyny şähere golaýlatmak üçin polisiýanyň ýol gödekçilik gullugynyň Gebers postuna baranlygyny, emma awtologynyň içinde ýene-de 2 sagada goly garaşmaly bolanyny aýdýar. Polisiýanyň ýol gödekçilik gullugynyň işgärleri 30 goly awtolog jemlenen soň, olardan birisi öz awtologyny bizi Göktepe goly bir ýere getirip, şol ýerde dokumentlerimizi berdi. Şeýlelikde benziniň bu gymmatlygyny sürüjülerim artykmaççykdaja galýarlar diýip hemra gurrun berdi. Türkmenistanyň raýatlarynyň ýurdun paýtagtyna öz awtologlary bilen girmegine girdilen gadagançylyk resmi derejede yglan edilmedi. Metbuatda munyň sebäpleri we maksatlary düşündirilmedi. Gaderli dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçen soňky wakalary Adatlyk Radiosynyň Odnoklassniki sahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Adatlyk Radiosy bu ýerde hem öz sahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepleýär Adatlyk Radiosy. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Kabulda janyndan geçeniň amala aşyran hüjümini ağzyndan 29 adam öldü. Kabuldaky Şaý mescidiniň daşynda janyndan geçeniň amala aşyran hüjümini ağzyndan 29 adam ölüp 50den uğrak adam yaralany diýip Awganystanyň Saglyk Ministrligi habar berýär. Gynansagyň bu hadisada 29 Awgan raýaty wepat boldy, başga da 52 adam yaralandy diýip ministrligiň metbuat wekili Wahidullah Marjuh Azat Ýewropa Azatlyk Radiosyna aýtdy. 21-nji martda Awgan paýtagtyny Nowruz bayramçylygyny gutlaýan adamlaryň üstüne edilen bu hüjümüň jogapkärçiligini Islam döwleti ekstremist topory öz üstüne aldy.
Polisiýa bombaçyny ol Kabulun Kartesahi mescidinde Nowruz bayramçylygyny belleýän jemendäniň arasyna girmäge synanşanyny görýär diýip Kabulun polisiýasynyň Derňew bölüminiň başlygy Muhammed Salem Almas Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Hüjümçi özüniň geýen partlaýjy maddalaryny mescide girmänkä partladýar diýip Almas aýtdy. İslam döwleti Amak habar agentligine çap eden hatynyň üstü bilen hüjümüň jogapkärçiligini öz üstüne alanlygyny aýtdy. Kabul şäherine şaýylaryň geçirýän Nowruz bayramçylyk ýygnanşygyny janyndan geçiniň halady bilen şehitlik operasiýasy amala aşyryldy diýip agentligiň maglumatyny aýdylýar. Agzalýan hüjüm adamlar şäheriň esasy universitetiniň ýanyna ýerleşýän mescidden çykyp barýar kalar amala aşyryldy. Bu hüjüm paýtagtda şaýlara edilýän hüjümleriň dowamydyr. Jeňçiler Kartesahi mescidine ozalam hüjüm edipdiler. Agzalýan hüjüm barada hiç bir jeňçi topor destine jogapkärçilik almanyny ýöne Taliban we İslam döwleti soňky aýlarda Kabuldaky hüjümlerini ýygjamlaşdyrýar. İslam döwletiniň jeňçileri şaý azlyklaryny dinden çykan hökmüni garaýar. Nowruz Awganystanyny giňden bellenýän milli bayramçylykdyr ýöne käbir fundamentalist musulmanlar muňa islamy gawat gelmeýär diýip garşy çykýarlar. Awgan resmiýetleri hüjümüň pidalarynyň sanynyň artmagyndan gorkýarlar. Hökümet howpsuzlygy putolandyrmagy wada berse-de, şeýle partlamanyň amala aşyrylmagy şäheri awanýan wehime üntü çekýär. Taliban ýanwar aýyna Kabulda daşary ýurt ilçixanalarynyň we hökümet binalarynyň ýerleşýän ýerine hüjümi amala aşyryp, tas ýüze golaý adam öldürdi. Şeýle-de Talibanyň jeňçileri ýanwar aýyna Kabulda ýerleşýän ýokary amatlykly bir atele eden beýleki bir hüjümini 20 adamyň janyny aldy. Gepler Azatlyk radiosu. Eferde habarlar gündelik bilen men Şaýmyrdan Gulumrady Kabuldan. Nowruz güni Awganystanda da bayram edilýär. Nowruz bayramynyň bellenmegine garşy çykýan taraplar bar. Şu sebäpden Nowruz güni howpsuzlygy üpçün etmek boýunça berk çareler görüldi. Nowruz bayramynyň dabarasy Demirgazyk Awganystanyň Balyk welaýatynda hasam geňlen tutulýar. Awgan türkmenleri hem Nowruz bayramyny dabaraly garşy alýar. Türkmen saçagy dürli iýmiş meweler bilen bezelýär. Nahar çörek mehmanlara kerem hödür edilýär. Bahar bayramında hususan hem ayal gyzlar has şatlyk edýär. Meydanlara we seýlgärlere çykýar. Türkmen gojasy Muhammed Hajinyň aýdyşyna görä baharda semenek pişirilýär. Bir oňa sömelek nan diýär. Onu owalara soň paýlamaly. Bulamagan başyň şir şäkäse taşlap hem zaýal tip bermeli. Ol bir sowap zat. Göklem aýyl edilýär. Ağa Muhammed Sofi'nin aýdyşyça Nowruz bayramında gyzlar heňildi uçýar. Täze ýylda heňildi uçsaň günaň döküler diýen düşünje bar. Gyzlar sallanjak şola kette daraxtlardan ýyp takyp gurşak goýýar. 3-4 ýerden nowatyny tutup getmän uçýarlar. Hallas da hallas. Täze ýylda göklemen. Kettesi küçüsi ýok onuň. Täze göçen olmasa uçup otyr ol. Sogap bolar diýip, günahymyz galmaz, günah tökülmeli diýip. Gengorry bar kaýda näme üçin gengorrymy? Türkmeniň içinde bar al. Uçmaly, o ýerde palaw pişirmeli, göş gowurmeli, çay eltmeli, aşa köpçüligirä kowum bolsa bir tendaranyň kady we jaý ketteräňiň ka üýşmeli gyzlar. Onsaň üleň aýdyşmaly, aşa noýnoy aýdyşmaly, hemmesini aýtýaram. Hoşallyk üçin, hoş wagtlyk üçin şonu etýär. Nowruz bayramında aýal gyzlaryň şatlanýanlygyny oguldurdy daýda aýtdy. Nowruzda mana geziyorlar, hemmecikleri adatygynda gezeldeşipden çagadan togalanýarlar, as etýärler. Ýylal şukundan hemme kim kata as bar. Sömelek etmeli, sömelekden gelen helelere dağıtırmaly, gezmeli. Nowruz bayramında ýaşlaryň hoşluk edýänlygyny Rahman Guly gurrun berdi. Nowruz bayramı bellenýär, Nowruz bayramynda ören hoşbaqtlyk edip, garyn oglanlarymyz meydana çykyp, läledarlyk edip, şun ýani begençlik edip, ören begenýärler. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.